Bir mut ýuwaş bolan. Şu gün Azat obamyzda özüniň halal zähmetini hormatlaýan maşgalamyz Babanazar aga maşgala bolsa, Babanazar aga toýuň gutly bolsun. Akül eken märäk bolsun. Ynha ikinji bazaryňyzda nädip körpe gelin maşgalamyz gadam basdy. Körpe gelin aýagy düşümli bolsun. Onda şu öňden gelen däplere eýerip, täze gelin gelensoň, şu täze gelin gelene saçakdan duz dagdyrmak däbi bar. Jorasyndan haýyş edeli, saçak açyp, duz dagdyryp. Akül eken şony geçiriň saçagyny. Sogaby diýip açaly. Akül eken size bu süýji çaýdan. Şaýda mana ýaşulymyz bar. Obada hormatlanýan, sylanýan ýaşulymyz Alla baba. Mana babamyz hem gelin geldi. Toý açyk diýip yglan edip bersin. Toý gutlasyn. Babamyzlar ogluny öýlendirip, uly-da oba hem saýlaryna toý bermek üçin ýygnap otyr. Gelinem alyp geldik. Toýlaram başlanyp otyr. Toýlarymyzyň gutly märek bolsun ýerine. Gelen gelinem aýagy düşümli bolsun. Ýylsyz dursun ýa näresini köpeltmänem gidip elmydama şu öýe şatlyk, saglyk getirsin. Rysg maňlaý getirsin hemişe uly öýe gelsek toý diýip geleliň. Gutly märek bolsun toýlar. Amerna sag aman boluň. Mana agalaram ogul öndürip, ogul toýan doganlar sana toýun otyr. Toýun gutly märek bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Bütün kitabı da abraý bolsun. Bütün şu wagtlar maksuduna geleli. Märek bolsun toýlar. Mana ýaşulyň aýtdyşdy, Papynyň ikinji oglan ömür uly toý berdi, içili otyr. Toýlar märek bolsun. Garyndaş bolsun ýaşlar. Ene gaýynene, gaýynatasyna, gaýyneneler hemmesi wepaly bolsunlar. Ogul küle çyksynlar. Indiki çokda magtykna geldi hemmesi inşallah. Toýdan bolsun. Ýaşuly mamamyzam toýumyzyň myhmany. Hudaýjan köpelip känelip, ujy uzap, ýagny ýaýrap otursynlar, bir brigadyň hojalygy bolsunlar, indiki şu mahallaryň ogul toýlarynda oturmak hemmämize miýesser etsin, şul oturanlar bolsa ýene üýşüp oturmak miýesser etsin. Toýuňyz mübärek bolsun. Menem maňa Hudaýa şükür bu garyndaşlarym içinde toýlarym zamana geldim toýlarym mübärek bolsun. Garyndaşlar hernä bulaňam görjekler ugruk bolsun. Berekella ýegenler, iniler, garyndaşlar hemmäňizem näme bu durmuş diýen zat bir has gymmatly zat. Hernä her gün saklasaň müň ýylda solmaz diýendirler meniň ýegenim näme diýsem hakym bar. Gönüden gelýän garyndaşym menem Hudaýa şükür şu günleri gördüm. Sizleri didarlaşdyk sag boluň köp köp märek bolsun toýlarymyzam hemme ak ýyldyz ýyldyz bolsun iki tarapyna-da Hudaý abraý bersin müň ýyllyk bolup gatnaşyň. Bana ýyly ýetedi ogul akdygyň bolsun onuň toýlarynda-da saçaklanykda oturly ene hene toýly toýhana bolsun saçaklaňam özüňem janyň sag bolsun ikiňize başyňyz dik bolsun şu çagalaň hözirini görüň toýlaňyz toýlar üstüne bolsun. Menem mana doganym Äkgül giýewimiz Babanazar iňki çoguny öýlendirip toý edip otyr toýlary märek bolsun ýaşlar bagtly bolsun. Elmydama şular dünýäde bir wagt bolsa özi bolsun, iki wagtly bolsa taýy bolsun. Gelen gelinem şu öý sowuk bolsa ýylatjak bolsun, dar bolsa giňeljek bolsun, oturan ýeri körpeli bolsun, gurjak sarpaly bolsun. Äpgül giýewimiz bapba ertirki aljak salamam gutly märek bolsun. Sag boluň, toýlaryňyzam sag-aman sowuk oňatly geçiriň. Sag boluň. Aýdyň doganlar indi. Äpgül uýam giýewimiz Babanazar toýlaryňyz gutly bolsun ýaşlaram bagtly bolsun indiki sabaklarym hemmämiz ogul toýlaryňyzda üýşüp oturaýyk märek bolsun toýlaryňyz. Daldadam Äpgül giýewimiz Babanazar ogluňyz bilen toýa ruhy toýlaryňyz gutly märek bolsun toýlaryňyz ýaşlaram bagtly bolsun sizlere diňe bagt getirsin şu gelin bagtlaryna guwanyp çagalaryňyzyň toýlaryňyz märek bolsun. Aýdyň indi daýzalar ýende şurada. Meni bir goşgy aýdyp bereýin. Bu gün ynha ak gelni töre geçirdiň, Elýetmez şaha elini ýetirdiň. Ýaşlary gutlap, şerap göterdiňiz, Toýlaryňyz mübärek diýmäne geldim. Howa Bapba aga hem-de Akgül aka, hem-de Mekan hem-de Aýgözel, sizleňem toýlaryňyz gutly bolsun. Aýagyň düşüp, hernä ahyryňyz gelsin. Erteki aljak salamyňyzam märek bolsun. Menem doganym Babanazar, gelnimiz Äbigül. Hernä bularyň toýlary gutly bolsun, Mekan bilen Aýbölegem bagtly ýaşasynlar. Hernä toýlaryňyz gutly bolsun, inim bile hözirini görüň. Inşallada indiki ýyl şu mahallaram ogul agtygy bolup hernä hemme garyndaşlar bolup üýşüp oturatyrlar. Elmydama saçaklary toýa ýazylsyn. Mana sag boluň. Gül. Ýaşlar bagtly bolsun, saçagyňyz elmydama bereketli bolsun, öýüňde diňe şatlyk bolsun. Bereketli saçagyň elmydama açyk bolsun. Diňe toý diýip gatnaşaly. Babanazarym kelimiz äp bu toýlaňyza märek bolsun. Hernä keliňiz aýak düşüp, bir kämil otursyn hernä. Saglyk böle kellerimize goşulyp, hernä goşulyşyp gitsin. Toýlaňyza märek bolsun. Bana goňşularym ak bol bakda şunuň kelin alyp bulakan toý edip otyrlar toýlaňyz gutly märek bolsun hernä. Gelniňizem aýagy şuraya düşümli bolsun. Daýyjan kelapdyk toýlarynda oturmak nesip etsin hemmämize. Bütin toýdan bolsun öýüňiz. Sag boluň. Hernä toýlaryňyz gutly bolsun, alan gelniňiziňem aýagy düşümli bolsun. Hernä Rahmannazarowlarda bütin toý tutulyp dursun. Myhman bar geldi siziň toýuňyza Enejan toýlaryň mübärek bolsun Bu gün il honýar siziň toýuňyza Minjan toýlaryň mübärek bolsun Hawa ene ata toýlaryň gutly bolsun Sizlere gelsek hemişe toý dik geleliň Ertir tilki aljak gelin salamlaryňyz gutly bolsun. Sag boluň. Şu gelniň bally ýa gapyl şu däp-dessurlaram ýerine ýetirerek gelin. Goşgusyny hem aýdýar. Iň ýakyn dogan-garyndaşlar, Akgül eke. Bir segerden bar hepde bärinde oňat arzuwlar edip otyrlar. Şu arzuwlaryň hemmesi hasyl bolsun. Şonuň üçin bu gün ogluňyza, gelniňize, myhmanlara öz arzuwyňyzy aýtsaňyz. Salamata taýlar. Suwalyň. Owdasy ildeşler. Sag bol. Toýlary kemçilik bolmasyn. Ýaşlar bagtly bolsun. Sag bol. Allah şükür öňümizden geçdik. Ýene ýüregi bolmaly. Häkül eke. Geliň dostlar, geliň bize, bu gün bizde toý tutulýar. Arzuw eden ak daňlarym bu gün bize ýalkym salýar. Hany balam, bir maňa bak, görkez gelniň aý ýüzüni, Saňa bakyp guwansamlar, sylap güler ýüzüňizi. Gözüň, gözden diliden Allam sizi penasynda gorap dursun. Söý gelniňi jandan tenden, olam seni eziz görsün. Ogluň, ogluň bolsun bir däl iki, gyzyň bolsun hem jora. Her niçik, her günde ýaşasaň-da, bir Allahdan medet sora. Ýüregiňizde egsilmejek şatlyk, söýgi, mähir bolsun. Agzybirlik bagta barýan ýalňyz ýoldur, şony bil sen. Onda bir oňat arzuwam aýtsaňyz ýaşlara. Toýlarymyzam her amata geçirelim, bularam bagtly bolsunlar. Doganlaryma, garyndaşlaryma, bagda ýurt hemme hemsaýa goňşularymyza hemmede sag bolsun aýtýan. Aman sag toýlarymyzam geçireli. Wideoçylar sizlerem aman sag işläp hemmede şuňa toýlar. Tam-tam bolsun bak agşam. Boldy boldy. Akgüleke bak baga Ýaşlarymyza öküreli Tahyr ýaly gepleýänjiler äkitjek şahyr ýaly. Baga, bereketli saçagyňyza mahal-mahal üýşülsin, erbet söz orun ýok, diňe gowy sözler diýşilsin. Bu nusgada Aly baba bir ýaşlara ol duz-owyny diýip bir ýaşlara pata beremsiz. Ylaýy men. Her naý ýaşlarym bagtly bolsun, mutly bolsun. Her nahy bular ýaşlarym gaýynlaryna, öýlerine guwanyp otursyn. Gaýynlaram şu gelinler, geline oglanlaryna guwanyp oturmak nesip etsin. Her na görjekleri, görjekleri ýagşylyk bolsun. Elmydama söýüp tutunlar toýdan bolup, hemişe şu bir toý tutup otursynlar bizlerem gelip hemmämiz agzybir birlikde iýip-içip oturmak nesip etsin. Her işlerem ugruna rowaç bolup, jan saglygymyzda. ýaşamak nesip etsin. Öz arzuw-hyýallary, öz arzuwlary, niýetleri hemişe hasyl bolsun. Sag boluň Allaha. Onda ýaşlar ýaňytman toýa taýýarlyk görmeli. Görmeden mekan guralyň. Oturyp geldim. Gidibersin. Hadi kendin özü bersin sen çaýa. Hany. Aýbölek kelim, aý kelim, aýy güne taý kelim, Hyzmatyňy göreýin, menem akdyk söýeýin. Gawun ýaly gülläp, tarpyz ýaly gullap, Mekan oglum bilen aman sag ýaşap, ýyldyzyny goşdum. Aý berekella. Hemme zadym seňki ýöne pul meňki. Sag boluň. Beriň oýunjaklaryny. Içip barýar bilen futbolka almaly diýiň. Göreliň Ahmet gel ýana.